şuurunu bellak koy inheşi. Gönünen adamdır. Ölünün son soğabı ölmesin. Közünün adamdır. Ölünün sonda günahsı ölün aktı. Qaytay deyin. Gönünen adamdır. Özü ölüye gittiye hazır da soğap izinden barttuğda. Kan adamlara qawluğa öğretip gidiptir. Kan adamlara qawluğa öğretip gidiptir. Kan adamlara qawluğa öğretip gidiptir. Özü ölüye gittiye izinne kileşo qawluğa edipti. On izinden soğap barptu. Ne beyle gönünen adam oluyor be? Özü ölüye gittiye hazır da soğabı ölün ak. Yoksa ölün özün etýän işin defternaman bağlan ýerde onda da bir neçe adamlar var özü ölýär gitdiýär soğabı ölün ak hazırda soğabı dol izinden barpdy kan adamları qowluğa çekipdir kan adamlar kalpleri salim bolmagy sebep bolupdyr yürekleri nurlu bolmagy sebep bolupdyr kan adamlaryň insan bolmagyna sebep bolupdyr. Hudaý tanymagy sebep bolupdyr. Waq sadaja istana özüni tanymagyna sebep bolupdyr. Özüni tanan Hudaýyny tanar. Emma kösünen adamdır. Özü üllü gitti. Günäsi häzir dölen akda. Günä ýerinden häzirde ýagtyda. Kan adamlary bidirekli öwretip gidipdir. Kan adamları bidireklik öğretip gidiptir. Kan adamları günah öğretip gidiptir. Günahın yolunu öğretip gidiptir. Bir zenana, bir gelin ya kıyız oğlan, ya ulukon qarriheli. Kan gelin kıyızlara günahın yolunu öğretiptir. Özü ölüye gitti ya, öllü çürüydü. Qabrını häzirde zor günah ýakdyda.